Şäherin günorta künjegine ýerleşýän uzaklardan selenläp görünýän Elenmeden Dinjaş merkezi ölboşly binägarlyk çözgüdi bilen Guinness'ın bütün dünýä rekordlar kitabyna girdilip, Aziýanyň merjen şäher diýilip ikrar edilen paýtagtymyň halkara giňişligindäki awryna pogtalanyrdy. Bu ajaýyp binanyň öňündäki meýdançanyň bedeginde bayramçylyga mahsus görnüşler emele geldi. Bu ýerde täzeçil usullaryň, innowasion çözgütleriň faýdalanýandan dörýän görnüşler gaýtalanmajak sunat eserine çalyndaş gözellik döredi. Täze ýylyň esasy gahrmanlary bolan Aýal Babadyr garpamak bu ýerde mehirli garşandy. Toňra çağlar bu ýerde Aýal Babadan täze garşatynyň ışıklaryny ýakyp bermegini haýyş etdiler. Aýal Baba çağlaryň haýyşlaryny hökman ýerine ýetirjekdigini aýdyp, özüniň zadary taýajagynyň kömegi bilen baş arsanyň ışıklaryny ýakdy. Şu portotda elemasor uwuşkun ışıklar ak mermerli paýtatymyň asuda atmany ýaktylanyrdy. Beýlekden ýanglanýan aýdym daptarlar joşguny tatlar şany we akamy nasibetle guralan dawaranyň derejesini we ähmetini belende götürdi.